Şäherden maksady Türkmenistanyň ýaşarynyň howanyň üýtgünme babatyna milli maksady guramagyň desgapy mailnamasyny guramaçylyk meselelerini aralyp maslahatlaşmakdan ibarat boldy. Maslahatda Türkmenistan hökümeti Türkmenistanyň ýaşarynyň howanyň üýtgünme boýunça milli maksady guramak baradaky başlanýşlaryny guramagy dowam edýän dogrusyny beýan edildi. Maksadyň maksady ýaş nesilleriň arasynda howanyň üýtgünmegi onuň durmuş ykdysady ösüşi, daşky uşagyň durnuklugyny we biýodurlugy edýän täsiri, şeýle-hem howanyň üýtgünmegine uýgunlaşma we täsirini gowşatmagy kömek edýän öňde barjy şeýdikleri durmuşa geçirmäge umumy çemelişmeleri üstürmekden ibarat boljak dobarda aýdyldy. Çıkışlarda häzirki wagtda bu urda degişli ministerlikler we pudyk idaralary hemde halkary guramalar bilen birlikde degişli işleň ýygydarly alınıp barylýanyny anlatdy. Şeýle-hem 2024-nji ýylyň sentýabr aýyny ýurdumyzyň ähli vilayatlaryny we Aşgabat şäherini howanyň üýtgünmegi meselelerini bagşlanyp geçiriljek ýaşlar maslahatlarynyň mailnamasynyň tasdimaty hödürlendi. Onu alınıp barylmary işleň esasy urlary, maksatlary, möhletleri, jogapkärler hemde howanyň üýtgünmegi boýunça Türkmen ýaşlarynyň başlanýşlary beýan edildi. Masada gatnaşyjylar gahrman arkadamydan sarpatı beren prezidentimiz, arkadaly gahrman serdarmydan alyp barýan hemde amala aşyrýan egurt uly işleriniň ýerleşmeden ähli üçin watançylygyň öz halkyna çäksiz söýgüniň hemde wepalygyň aýdyň misaly bolup hyzmat edýänini belediler. Ýurdumyzda ýaşlar syýasatyny üstünlikli durmuşa geçirmekde, ýaşlaryň halkara hyzmatdaşlygyny üstürmekde dürdürýän giň mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarmyda sag bolsunlar aýdyldy.